Geçen gelinize geçin. Oturun. Doğrudan. Bizi sakalatlan dürlü görünüşler vardır. Gelinize can. Täze ýülçünde sowgatluk var. Görýän, sen bular maňa görkezme. Aýoglan sen men adamym, tanaýarmy? Bular bolan okda maňa ýekeje aýal doganjygymda gidemde bir köýnegmi meňdeşirek bir zat bolsamy. Bar gelinize. Köýnüňize meňdeşem bar. Vay, Şunu alyp gitsem, köýnüňiz bilen meňdeş patswet bolar. ýok. Ha. Sen men adamym, tanaýarmy? Men Ýok. bu köýnegimde gidem oga. Men Ha. gök köýnek dikinime. Gök köýnek dikindiňizmi? Oh. Alat etmen gelinize. Gök renkam madır. Ne pula sizin köýnüňize laýyk? Yani men gök köýnek üstünden goňur koja da giýen bir hile kojun bir zat bolsa. Durun gelinijem can. Koza da var. Alat etmen. Kojaňyz bilen patswet edibem geyip bolýar. Vay bulara köýnege de koja da saglany bilen ýöne aýallaganjygym. Men kitabam gowar ýagapdyň, kitabam alaýsammy diýen. Hiç alat etmen gelinice. Biz o zatlanan pikirini itip koyduk. Çünkü yürüyütü kitaplı şakaladımız var. İnha. Vay mına oňaraýdyň. Hawa. Ýöne men aýallaganjygym öýne gidemde. O mebeline gabat gelse deme o boljakdy bu zatlar. Biz var gelinice. O zatlanan pikirlenip koyduk. Eğer sizin mebeliniz için gerek olsa yürüyütü mebelini şakalatlanmadan bağdır. Vay aýallaganjygym mebeline meňdeşem eken. Eğer isteseňiz sizin aýallagonuňyzyň adyny ýa-da suratyny şu ýeri merkezine ýerleşdirip bilsek, Edil ştak aýallaganjygym adyny ýazyp bolýarmy? Hükman adın däl, suratyny goýup bolýar. Vay. Ýoksa da sen men adamymy tanaýarmy? Yok gelinice, ýöne hükman tanışar. Men aýallaganjygym öýüne bu zatlar alyp gidemseň, oturan mehmanlaň birden maňa gözü degsenemi? Bak gelinijem zan, siz bize gelleňiz. Biz onuň aladasyny edip goýduk. Eger size göz degjek bolsa, ne göz degmez ýaly şakalatlanmaz amma. Aýallaganjygym munça süýje eltenseň, çaýama içmeli bolaryn. Vay, çaýyň aladasyny etme gelinice, çaýlanmadan dürlü görünüşler vardır. Eger isleseňiz, çaý bulan edilir. Şu şakalatlar ýaly size farlap bolýandyr. Ýoksa da siz men adamymy tanaýaňyzmy? Yok, kim kağol? Ol men adamym. Sizin adamyňyz. Onda bular kassa eltäýse. Bolýa, eltäýim. Sizin adamyňyz da tanamak bolýar. Size çydap ýaşaýan şu berekeler diýmek galýar.